Ibrahim Hawas rahmetullahi aleyh ummatda Allanyň dosty diýip sanalýan adamlardan. Bir wagtda Mekge garşy piýada gidilýän wagtlary Mekge garşy piýada barýardym. Osam ýolda bir mesihi maňa sataşdy diýe. O zamanda çün hökümet hökümeti islam Mesihide musulmanlaryň ýaşajak bolsa bir zonnar diýerler. Bir alamat özüne dakmalymyşdyk ola. Ki musulman däldigi belli bolsun. Bir mesihi ýolda maňa sataşdy şeýle şeýle men de seferde sen bilen bolsam saňa kömekçi bolsam. Ço ola özlerine iftihar bilýärlermiş şony ki musulmanlara kömekçi bolsunlar. We bir musulman şony ýoldaş edip özüne äkitsin. Bolýa, gitseň gideýli. Şondan diýä ýola düşüp diýä gitdik diýä bir näçe gün Zat iýmedik diýýär. Otam bir 6 gün, 7 gün geçen soň ýoly suw içendir, bir zatdyr, ýöne iýip-içer bir dogry zat ýok. 7 gün geçenden soňra ýaňky Mesihi maňa aýtdy, "Eý Muhammedi" diýdi diýýär. Hudaýdan bir zat dilesen diýipdir, bir zat bersin-de Hudaýyň diýipdir. Otam şondan men Hudaýa ýüzlendim, "Ýa Rabbel Alemin, men şu Mesihiň ýanyna ryswa etme. Ha, maňa ýa Allah taam ber bize şu gün şu ala çölde. O Allah bilýär da näce doga edenler. Ýalyş Mesihiň ýanyna meni ryswa etme diýdim. Şondan diýe doga eden yz ýandan asmandan bir sufra geldi diýe. Gaw et, suw, hurma, hemme zat tekmil. Gaw iýdik diýe. Onam ýamaşan ýola çykdyk diýe. Ýene bir wagtdan soňra näçe gün geçdi diýe. Ýedilenji gün o men ýene meni dilämän diýip gorkdum diýe. Mene Mesihe aýtdym diýe. Sen dilehen diýdim diýe. Ýa ýene maňa aýdaman diýipdir. Gorkupdyr. Sen dile Hudaýdan diýipdir. Sen eke Isa diýip berdiň, sen dile Hudaýyndan. Öz mabudyňdan. Otam ýaňkyda diýe, taýagyny ýaplanyp diýe, doga etmän durdy. Iki däne sufra geldi diýe asmandan. Öňküden ulakarrak, öňküden-de beter gawy nygmatrak. Men bigadyr narahat boldum diýe, musulman namny. Hiç kafir da Hudaý şony sylag etdi. Bu näme makam? Bu näme jebi? Bu näme bolýar? E, şuň musulman şeke galýar, bi namazdan işi gowrak ýola düşýän ýalak. Namaz okyp ýaňa muşkilsine muşkil. Bir forum Hudaý olar söýýän ýalak. Oň ýalla näce bolýar diýip, oň gel iý diýdi. Ýo men iýjekkä diýdim. Gel baba iý. Azbes men narahat iýjekkä diýdim. Oň ahyr diýdi, gel sen iý. Men iki däne boşluk bereýin saňa diýdim. Iki däne boşluk. Bir boşluk açdy diýdi. Eşhedü en la ilaha illallah we eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Men musulman boldum diýdi. Bilindäki alamat kofr alakam diýip oklady diýdi. Ikinji boşlukçy diýdi. Mene doga etdim, ýa Allah diýdim diýe. Şu Muhammedi sen ýandyr makamy bolsa, Şuny diýdi, ýa Allah ýene bizi men de dogan kabul et, bir gaw syla biz diýdim diýýär-de. Şu doga seň bereketiň kabul diýdim. Sen Muhammediň bereketini diýdim. Indi Allah'ın ýanynda size bir makamyň eýesi bolmaklyk. Şu bir bir makama ýetmeklik. Allah Taala bilen bir taalluk hasyl etmeklik. Emma biz näme üçin esas etmeýäris? Peygamber hadisine gelýär, el-ismu hewadul kulub. Ew kema kale aleyhisselam. Günä şu kalbyň daşyny gabaýan zat. Günäler. E sen şu peşiň gapdalynda oturaňda, şu wagt özüme kellämde selle bar, men şu saat gyzyp durşum şu wagt. Men bilýän, esas etdim, göremok şuny ýöne men. Gyzyp durşa şu. Aýaňda jyrmyk bar, baş ýerinden gyzgyrrak şu. Peşiň gapdalynda durýaň sen, wagt peşiň şeýräjiginde dursaň, eliň esas etýär şoň gyzyň. Bärde çykyp görende esas etmeýär. Şu näme şunda esas bar, göz görenok ony, kök edip bolmaýar adama. Ýürekde şo jüre ki Hudaý meni görüp dur, meň sesim eşidip dur, şo Hudaý şu form ýada düşenak. Näme diýip? Şu günäler biziň kalbymyzyň daş töweregini dolagly. Bu biz öz türkmen musulmançylygymyzda biz beter şu namaz bilen, arada bilen, ýene bir zat bilen Hudaýa ýakynlajak bolýarsa, bulan gerekliligini gürrüň ýok. Ýani el-ismu günäler, şu günä ýüregiň daşyny gabaýar, Onam şu ehsas eden biziň ýüregimiz. Ýogam şo vurduryp duran Hudaý ehsas etmeli şo. Hem şäki nagadyr zat insan görenak, wujudyň ehsas etýär, sançýar, göreňak sen şony. Gyzýar, göreňak sen şony. Üşüýär, göreňak sen şony. Bir horum bihes bolýar, göreňak şony. Emma şu Hudaý ki biz ýaradypdyr şu biz şunu ehsas edip bilemzak. Zindigimizde şu görüp dur diýip, käwagt bir işimiz kynçylyk düşende, ýüreklerimiz sandyranda ýa ýer titrände bilýäň, şonda Allah diýip ýörtmämiz bar ki. Ýöne atly suratynda nädip musulman dogan gelmeýär? Çünki biziň öz musulmançylyk düşümizde bize şu form düşündiripdirler. Şu gawy bolmaklygy düşündiripdir, gawy bolsaň bolýar. Günäni terk etmeklik äslilik düşündirmekdir biz. Peygamber Aleyhisselam näme diýýär? Ittaqil maharim takun a'budan nas. Haramdan göwräňi çek diýipdir. Şerigatyň etme diýen zadyndan göwräňi çek, abid-terini bende bolarsyň diýýär. Türkmen dilinde aňrybaş sof sen bolarsyň diýýär. Aňrybaş soflyk näme? Günäden el çekmeli. Bu biziň namazymyz, arazamyz, zikrimiz, telawatymyz, şu gürrüň bermekligiň, şiýeni eşitmekligiň, şuň hemmesi tagwiýeti şular. Tagwiýeti fakat tagwiýet etýär sen. Haçan şu tagwiýet edip sen uruza çykarýar? Mene sen şuň sen sem goşmasak. Indi awudan sıfıra ýazylyp dursa-da her gaýyna alap awudan ha, her gaýy käte käte, her gaýyna bir gatra sem damdyrýardy da. Soň özi saňa zäher bolup düşýär-de. Şu etýän taat ybadatymyz şu taýda musulman dogan kän biziň zindigimizde kän şuň bereketi görnenak. O taýda mana takwa ygtyýar edeýliň inşallah.